Beybars Mamluk 2. bölüm. Uğlamaňy beset, ýürege düşdüň. Halis, ýylan ite. Yer saňa näme gerek, kirli gul. Bar git bu ýerden. Men gulumyň gaharyny getirme. O men kırnakla madar yer ya. Men sen kırnaklaryň üstüne tüý kurýan. Men gulum maýyp etseň, men mamluklary kime sataýyn? Sen sataýynmy? O sen oňurgaňy ýazdyrmaka onuň iliň çek. Ol beýbar tagryn. Mamluklaryň adasynyň baştutany Mustafa Katus Mesir ýurdunyň mamluklar goşuny üçin gullary öz satyn alýar. Mustafa Katus güýçlileri, iň güýçlileri saýlap almakçydyr. Bar. Güýçliräk. Mamluklar! Bakim, Beybars gul al Aytaddine Bantutari. şol zenan üçin uruşanmy? Awa. Milleti Türk. biz türkler barynyň tohumy bir. Bir-birimizi hiç wagt inkar edemdik. Beybarda gymyz beriň. Deýmek olar barıp ýatan şagarlar ekeni. Eli kılıçlı adamlar. Hükümdarlarım däl ekeni. Hükümdar ana ol. Olardan jyrdan boşadyň. Olara yara goýun. Men olaň hemmesini satyn alýan.
Demek Demirelli Baysara diýilen senni. Onu körüň üstüne taşlaň. Bir wagtlar Nil faraonlara yol açypdy. Inni Nil sultanyň tagtyna her bir mamluk üçin yol açar. Eger olar watana mamluk weparlygy baradaky kasam berja etseler, Nilni siziň watanyňyz bolar. Sultan Salkin şekelini götürýän bu biledik mamluklaryň hatarına kabul edilenliňi ikrar eder. Biledik mamluga el götürmelärligini aňladýar. Şeýlelikde mamluk Misir halkynyň baýlygyna, namysyna hiç mahal el götürmelärdir. Mamluklar! Mamluklar! Şu wagtlar Hindistana rehimsiz padşah hükümdarlyk edýärdi. Ondan soň halk padşahyň garşysyna fitne turdy. Olaň arasynda Serdar Ahmady, o men kakamdy. O soňra tagta çykdy. Adamlar ony adalatlyk üçin söýdiler. Ondan soň ýurdu Mongollar çözdiler. Kakam öldürdiler. Meni ýetir alyp Bizantiýa söwdegärlere satdylar. Ine men şeýle ýagdaýda siziň araňda düşdüm. Inni sen gedegiň beýbars. Sen kim? Kim sen? Aslyň nireden? Mamluklarym adam. Olara da iýmit, ayal, watan gerek. Ýöne käý bir ýeriň bölegi watan bolup bilmez. Siziň düýüşiňizde girer ýaly agaçlar gerek. O siziň düýüşiňizde girýäkä. Siz şemelen kynçylyklary ýeňip geçip bilersiňiz. Sen ören uzak taryhy gurrunmerdiň, malba. Grekler bular ýaly gurruňy iki agyz söz aýdýar. Grekler näme diýär? Men nesil şejerem özümden başlanýar. Senki bolsa sen özüň bilen utarýan. Hindi gyzyny hinde berdiňmi? Onda sen özüňe Misir gyzyny al beýbars. Hany bol.
Köpke gurana golaylaşdyr, ýöne ýüregiňi golaylaşdyrma. Ayarlan betbagtlyk gelýändir. Olary erkek eşigini geymäge ýol berme. Mamluklyň telpegini hem selletini. Mamluklar adatynyň baş tutany Mustafa Katus diňe 9 mamluga göwädik geýmäge ruhsat etdi. Şol 9-yň baş tutany Beýbars bolýandyr. Wepallygyň nişan hökmüne Katus Beýbarsa at hemde 5 sany mamluk bıçagyny berýär. Mamluklar! Mamluklar! Seň dostlaryň kim? Men oň näme diýeni bilemok. Sen kimi anýan? Hiç kime. Men 9 sany mamlugum bar. Olaň miri Hudaýdan gorkýa, ýöne menden gorkanok. Oqatayly hawpaw. Başga biri Hudaýdan hem gorkýa, mennenem. O gürji. Bara. Üçüncüsi Hudaýdan hem gorkanok, mennenem. O hindi baban. Galanlaryň hemmeti menden gorkýa. Sen özüň kimden gorkýan? Kendinem, Hataylynam ýanyňdan aýyr. Ýöne öldürme. Olar wepaly ýöne aklyny. Galanlaryň ýanynda sakla. Olar mamluklar bolup bilerler. Diňe mamluklar gözüňe dogry teredip bilýär. Ýöne mamluklar howply. Birinji bilen şol ýanyndaky 9-sy. Şo 9-yň içinde iň howplusy türkmen garly. Menkilerden hem oňdugany aýdyk. Ýöne men üçin iň howplusy sen. Sen üçin bolsa men. Men kaýra gidýän. Birden aýdyk bitne turdaýsa, maňa habar ederdiň. Katus Beýbars dälle seni baş tutan etmeli. Ýöne goý bugun soň kurgus bolsun. Katusy men ýok edýän, Beýbarsam sen. Men mamluklyň kasamyny bozmar. Garly. Sen men düşmanım däl. Dogonum şonu ýatda sakla. Aýbek. Çağı wagtymyzda kakamyň bize näme diýen ýadyňdamy? Dogon dost bolmalyr. Dost bolsa dogon. Eger Beýbars sen dogonuň bolýan bolsa, onna gidiber. Sen şeytan uğruna gidiyen Aybek. Mamluklar Aybek'i kovdular.
Ähli flot hatta salarım. Xitayly Hawpao Hindistany babar adany gorarlar. Galynlary meň bilen Kaira gider. Çekilýär, bu salar aýbek memlüňki. Eden bilen. Men atym goýup gide bilmen. O meň janymy halat etdi. Yer bolýa. Atly gidiber. Men Aybekden flot aldım. Xitayly hemde Hindistanly malyuklaryň adatyny gorudylar. We padarlygyňyz üçin size syýlaw Aybeke bolsa jeda. Jellat oňdogony garly bolar. Şeýle bolanna mamluklaryň hiç biri bir ganhorlukda aýplamaz. Ýene ýatda sakla. Ýene de mamluklardan dönüklik etjek bardyr. Teňe de şiňaly mamlukyň kasamyny biwpalyk edenligini hiç kim bilmez ýaly, biz seni hormat bilen jaýlarys. İnsanky itlegiň näme? Oy meniň doganym, watanymdan meniň madaryma toprak getirip koýsun. Eger sen men insanky haýyşym berja etseň, dogan öldürmekligiň günäsini men öz üstüme alýan. Inna ayarlaňyzy çalşyň. Sedem. Emmeňiz. Inni sen beýbarsyň ýanyna. Sen orada Hindistanlyň ýanyna gidersiň. Olaryň ýersiňiz agyrmaz ýaly, siz her gerek ayarlary çalşarsyňyz. Sebäbi ayallardan diňe yamanlyga garaşmaly.
Mamluklar üçin diňe şolar howply. Sen Sultan Talyah'ın gorowçylygy bolarsyň. Ýöne hususy gorowda duran mamluklaryň aýalam bolmaly. Goýul sen aýalyň bolsun. Sen bolsa köşkde tans edersiň. Şo ýerde gören eşden zatlaňy men görmelem, eşitmelem. Mamluklar! Mamluklar!
Beybar, kap. Franklar bilen söwüşmek kıyın boldy. Olar gylışlaryny galdyranlaryna ikirjinglenmekden dady bilen haklar. Olarda hormata münasipler ören köpdi. Her kim öz üçin urşýady. Amamluklyň müňörşesi bir ýol başyny bilýär. Özleri barada asla pikir etmeýärler. Şoň üçinem haçanna Hindistanly barat ýetir düşüp Marwananyň diwarlarynyň aslanna men özüm buyruk berdim. Şonda mamluklar tuğla ýalyp gala kursäp girdiler-de Akbaş Franklyň kellilerini kestiler. Şonda men iki gezek ölümi golaý bardım. Bir gezek meni tufan halas etdi. Ol öz agramly eller bile edil degirmen ýaly edip polat şarlary pırlatdy. Spartakal Franklyň kellesini seçmeýi alyp oturatdy. Başga bir gezek bolsa barat men halas etmek üçin ýaş gerçek öldürdi. O ýaş Frank Kavkazly ekeni. Sebäbi o diwardan gaýyp gelýäkä gürjü diline ejedi gygyrdy. Oğlu bana verin. Men onu kim istesem şonam ýazarym. Lokman mi, Esker mi, Cellat mi? Amony senmi? Beýlekler hani? Berde men ýanymda Tofan, Kalawum, Barak bar. Galanlary Misir ýurduna. Siz görünmi ören şat. Yürün hani, yürün. Sen Şadiyar gördüňmi beýbars? Yok, onu görmendir. Men soradım. Al bu senki, men seni şoň bilen bile satyn aldym. Yürümeň bilen Amony. Yok. Men Bizantiýa gaýdyp barjak. Wagt egeler şonda Bizantiýalylar ýene-de öz mert gorkmalyk raýatlarynyň gadaryny bilip başlarlar. Olaryň satlyk gorkak oglar däldigini bilerler. Biziň hem edermenligimiň bahasy bolar. Men seni ulhöwes bilen ýanmalardan bolýan. Ýöne saňa Bizantiýa barmak guranak. Goppamsy Bizantiýalylar kesek ýurtlaryň öňe çykmagyna asla ýol bermezler. Bu meselede Misirliler bizden akıllı. Sen şu yerde galy ber. Ola gidersen. Mümkün sen ikinci
salahettin mardan. Amani, yermen bilen galera. Näme, o men görmedik yerimmi? Katus seni görecek diye. Sen öz şagirtliginden batır esgerler yetiştirdin. Men bolsa olardan serkerdeler yetiştiren. Olara sultanyň tagytyna barýan ýoly salgy bererin. Eger men olara täzeden öwretmek bolaysam, onda men apostol Pawlyň eger de men güýçüm bolup dagy döretmekligiň syryny bilip, söýgüni bilmesem, onda men hiç kim diýen sözlerini olan kellesine goýardym. Söýgü hiç wagt ölmez. Hatta aňyň ýetip dilleň lala saýanyna da iştany zat anam umyt söýgü asyrlar boý ýaşar. Olaň iň belendem söýgüdir. Allah'tan özün gora gori. Eger ol bizi bular ýaly akylyn mahrum eden bolsa, goýanyna biz onuň emir bilen biýakıl bolabilelik. Ýöne söýge aklymyzy aldyrmaly. Araplar ýöne ýerden söýşýänlere körler diýen oklar. Men yüreğin üstünden geçen söýgü barada diýen. Kapılan qarağın üstünden geçen hacı barada aýdamak ahyry. Hasanla anatom Germagenin gurusunu kesenne on yüreğine tüy bitenini görüp kalıptır. Men bolsa öz şagirtlerimiň kadaly zanly yürekleriniň bolmagyny isleýän. Şeýlelikde Katus meni sultanyň köşüne alyp geldi. Hoca sultan Salih agyr pikire batyp maňa uzak wagtlap seretdi. Ondan soň o meni öz hususy goragçylarynyň emir edip belledi. Şonda men bu zatlaň Katusa näme üçin gerekdigini bilmedim. Şogun köp ýyllar geçenden soň birinji gezek men Şadiyar gördüm. Şadiyar Katusa manyly ýylardy. Ýöne seher wagtlyk o maňa ulumsuluk bilen seretdi. Kimmi? Vizantiýaly Şadiyar. Sultan Salih'in söýgüli oýnaşy. Ýöne o özüni edil sultanyň aýaly alyp barýar. Mümkin ol sultanyň akylly ýüregidir. Sultan ýürekli ýaşap biler, ýöne akıl paýgaty bolmasa ýaşap bilmez. Şunu ýadynda sakla beýbars. Şeýlelikde köşkde men düşnükde durmuşum başlandy. Müsürde alımly adamlaram mady. Olary ýazybam, okabam, hasaplabam bilýärler. Sultan Salih bolsa olar uzak wagtlap dinleýärdi. Olaň miri ýyldızlara seredip palatýardy, gün tutulmasy akwal bardy aýdýardy. Başgalary bolsa men üçin düşnükli zatlar sultan aýdýardylar. Sultan o zatlary düşünüp razylyk bilen başyna atýardy. Manyly çyzgylary, sanlary, kitaplary aýry-aýry ýurtlardan alymlar sultany getirip berýärdiler. Sultanyň özü bu zatlardan baş çykarýardy. Köp wagtlap okumaga gumrah bolýardy. Haçan olary taşlanyna on gözleri edil hos sarsyz itin gözi ýaly bolýardy. Müsürüň başlanýan ýerindäki uly piramidalaryň öňündäki Sfinksiň garaýşam edil şolar ýaly. Haçan sultan bagara çykanda adamlar onu ün sürmeýärdi. Olaryň goragçylaryndan has beter gorkýardylar. Goragçylaryň her biri özlerini sultanyň özünden has ýokary tutýardylar. Goragçylaryň hemmesinden weli men ýokary durýardym.
Mamluklar! Ey Allah! Allah! Haçanla itler bürgütler görenlerine, itler bürgütlerden korkmayalar. İtler onun kölevesini görenlerine korkyalar. Şadiyar. Men sen kakam gördüm. Sultan men hükümdarım. Men erim hem kakam. Men başka kakam yok. Uzağa çekmedik kesellen son Mamlukların birinci sultanı Saleheddin Ayyuba dünyadan öttü. Adamlar sultanın nähili ýagdaýda ölenligini bilýärdiler. Onu biri-birine paşardaşyp habar berýärdiler. Ýöne olan galadan eşdilýän sözleri ananasy gelýärdi. Şeýle bolanyny olar arkaýyn bolýardylar. Ýöne ýokary derejeli adamlar aýry-aýry ýurtlardan şahyrlaň, alymlaryň getiren erkin pikirlenmek, erkinlik diýen ýaldatlaryny bagyşlap bilmeýärdiler. Içgar adamlar sultany oň bazarlary aýlanmasyny bagyşlap bilmeýärdiler. Men eşikleri sal-sal deruşun samsyklyga salan bolup, itler bir ügdüň kölegesinden gorkýarlar diýip gıýgyrýany ýadymda. Köne däp boýunça sultanlyk derejesini almak üçin Kartusyň bir özi ýaragsyz Kairyň etegindäki bagda durmaly. Şeýdi bol halifeň iýçileriniň getirjek halifatyň gelen netijelerine garaşmaly. Inni men köşkün kanuny bildim. Katusy öldürerler. Şo sagadyň özünde de meni öldürýärler. Şoň üçin men hiç kime duydurman şo baga bardym.
Haçanna Katus sultanlyk myjany elin alanna Edil Nilin faraonlara yol açyşy ýaly mamluklardan sultanyň tagtyna barmaklygyň kimin ykbalyna ýazylanlygyna düşünüp galdym. Beter ýurduna sultandan soň birinji adam mamluklar adatynyň baş tutany Beybars el Saleh bolýar. Asmanyň ýeriň hökümdary Beyik Çingiz Hanyň agtygy Mongollaryň Beyik Hany Halagu Sultan Mustafa Katuza onuň Mongollaryň goşunlaryny hiç haçan ýeňip bilmejekdigini duýdurdy. Kaýry hiç ýyly söwütsiz tapşyr. Seniň boyun sinýanlaryň gire hökmüne sen razylygyň bilen o seniň aýalyň Şadyar al durar alýar. Ey mamluklar! Dünyada hiç kim Mongol ilçilerine el galyryp bilmeýärdi. Bizantiýan imperatory Mongollary uly davara bile kabul etdi. Hatta Rim papasam görülmedik ul hormat bile Hulagu Han bile gepleşikler geçirdi. Diňe namysşan Katus Mongol ilçilerine beýle daraşyp bildi. O halif bilenem şyh bilenem maslahatlaşmady. Şadiýaryň gadaply garaýşyna boyun boldy. Şeýlelikde urşuň başlanmagyny tezleşdirdi. Şol bir wagtyň özünde de Bizantiýan imperatory Paleolog Mongollary bile bileleşe gol çekişdiler. Bizantiýa. Inna çorşy taýýarlyk görülüp başlandy. Bu täziň daşlary kesellen we ölümden gorarmyka? Ýok. Bu daşlar uly namysyň hökümdarlyk nişany. Bizantiýan siziň hanyňyza beren hormatynyň çägine. Eger bu daşlar kesellen ýa-da ölümden goramayan bolsa, oň näme geregi bar? Hulagu Hanyň hökümünden güýçli zat bolup bilermi? Bu zatlaryň nämesine gerek? İşe girişeliň. Buyruk ber. Goşun ýygynaň. Olary piramidadan Nile tarap uğradyň. Araplar Kaýry sögüşsiz bermek isleýän oklar. Biz olan küllü asmana sogurarys. Katus bolsa köşüýi hemişelik bayramçylyk edilýän ýere urdy. Oň tegelenip duran agdy Şadyar bile tagta çykyp gomporup oturan gulaklaryna ýetýärdi. Katus Misir ýurdunyň hemme adamlarynyň agzlarynyň gulaklaryna ýetmegini isleýärdi.
O mamluklun yüzlerinin tuqatlığını ağmayadı, yöne şadiyarını görüyedi. Inni katuselle onqut özlerini öpal mamluklun göne vakışının ne derece dediğini varlayadı. Men ähli dinarların halifinin dogony, Hasanna Mongollar meni at bilen kovalap tutjak bolanlaryna, men olardan gaçyp olaryň atlarynyň guyruklaryny görüp galym. Musulmanlar, men size duýdurýan, Misir ýurdunyň halklarynyň oýlumdan wagty geldi. On Täze Sultan Mustafa Katuz, Mongollaryň közi zakkal hanynyň gorap bilmez. Mongollar musulmanlar ýok eder. Ägert uly günä edilenligi üçin bir Allah tarapyndan bize berilen jeda, ahlaksyzlyk, azgınlyk adamlaryň başyna aýlýar. Bu zatlaryň hemmesi aýallan çykýar. Aýal bolsa ýurdu dolandyrýar. On gözlerini köwlen. Barbyr ol ýagtyly görenek. Sevgiň öwüşini duýanak. Damask'tan sapar geldi. Mongollar Damask'ı yaktılar. Sen näme ýylgyrýan hawpa? Eýsem näme sen Mongollyň kudan güýçli ýerek ýasap bildingmi? Oklun atılyan odoklu 300 farhans. Mamluklar bağlar hem de meydançalar otlarlar. Şeýle bolanda Mongol ýablary iýimsiz galar. Biziň ýanymyza ysgyndan açyk gelirler. Ondan täze ýaragyň kömegi bilen sen olary külpeýkun edersiň. Maňa bular ýal ýaragdan köp gerek bolar. Şol bolar. Biz 300 min. Tedem 100. Siz uruşmazdan boyun tıyinmaly. Üstetine de 10 min öküz, sığır, 50 min koyun, 20 min atiyem bizin atlanmazı öldürürüňiz üçün. Tezirek söz. Biz öz bolyan yerimize yeňiş bilen ganatlanyp gitmeli. Siz yeňiş bilen ganatlanyp gidersiňiz. Eger sen bir mekerlik etjek bolýan bolsaň, onda sen özüň hem ýurduňy hem helak ederdiň. Çingiz Hanyň şöhratly agtygy Hulagu Han ony küle vurur. Mätäşlik hem de açlyk hiçsatdan gorkmayan ýol borsy gorka giteýär. Olaryna harlam. Soň bolsa itýar edip
danjarlap koyun. Mamluklar, yalla! Olari diri tutun. Mongoller bizim ganim düşmanımız. Olar bizim vatanımız elimizden aldılar. Bizi kul ettiler. Yine de kul bolmak biz için ölümden hem ağır. Bizim gazaplı yarağımız var. Biz yeneriz. Eğer de sizin her biriniz olan dördüsünü yok etmeseniz onun hiç birinize sağ olsun aydılmaz. Mamluklar üçün yengip bayrak almalık ölümden hem ağır.
Mongollar birinci gedek özlerini tarap batırgaylyk bilen göni gelýän uruşjulary görüp galpylaşyp başladylar. Şeýd we olar öz düşelgelerini tarap ýede çekildiler. Hey Sultan. Bak. Arman seni gidecek küçücük kanks boğup bildirmenime men katı kıynanyan. Bu kepterler bentdi hurt gölýärler. Biz olaň hurt götüne där goýduk. Giýje kepterler öz hurt göllerini uçup barar. Şonda da partlap bent ýarlar. Suw Mongollyň düşelgesine tarap silial akyp başlar. Ondan soň aýaklarynyň aşagyny guur ýer bolmasa Mongollar tük görüp başlar.
Sultan bizim hükümdarımızdır, howannarımızdır. Sizin ýaly gowşaklara bu hallanat ýanjakanna dayanşalyk. O sizin dayancıňyz. O bolmasa siz helak bolarsyňyz. Ýöne bizim ýurdumyzda garanky giýjäň ýylan ýaly bolup düşman aýlanyp ýör. O sizi dayanç tütününden mahrum etjek bolýar. Sultan Katuzyň sirli ýagdaýda wepat bolmagy muňşaýadydyr. Dähel çewatlyk bolsa da bat diýilen zady görüp bilmedik sultan ol men. Öz edeni işleri ýele sowulan sultan olam men. Öz isleg arzuny ýetip bilmedik sultan o da men. Sen bir wagtlar şu bagyň içinde meni ölümden halat etdiň. Şu wagt men onu isleýärdim, inni bolsa ýok. Meni öldür. Men onu düşünmýäli, mamluklaryň kasamyny unutma. Ola ýaly öldürme. Onu ýanynda turt. Sultan Salihyň hatyrasyna, men söwgümiň hatyrasyna. Halife edip men gaharma gözüni oyduran öňkü halifeň doganyny goý. Onu barlap görmek gerek. Kimmiş ol halifeň dogany? Seň ýanynda oturmaga münasipmi? Ýok. Soraşdyryp başlarys. Yetmezçilikleri bilersiz. Gijik yetmezçiligi üçin uly mertebäni onda olýan. Hod şeýdip hökümdarlar watanyň hakyky ogullaryny ýitirýärler. Halif kör bolmaly, kerem diýip oň öýde aýtdy ahyry. Ol pikir eder. Görmeleşmeli sen bolarsyň. Men Şadiyar bilen çakyr oýjy sakynyň gürrüňini eşitdim. Olar näme-de bolsa hilegärlik bilen bir zada etjek bolýarlar. Men sana 4 sany bir meňdeş adam tapyp goýdum. Goýolar adamlaryň aratynda bolsun. Häzir sana iýilişine çykmak howply. Näme üçin? Hatda sen dostlaryň arasynda da sana dönüklik edýänler bar. Kim olar? Barlamak gerek. Altyn Ordan Mongol hany Berke İslam dinini kabul etdi. Garnaşlyk, dostlyk nişany hökmünde Tufana Qıpçakly gyrnagy öz aýalynyň dogany beripdir. Berke 9 emiri bile oýun etmek gowy. Ýöne men düşünýok. Näme üçin Tufan oň bilen oýun edýär? Sen düşünmeli. Sen onu bilmeli. Şotomori maňa sen ejen berdi. Ony sen maňa nähili beresiň gelmeýänligi ýadymda. Inni onu ödüň alay.
Onu içme. O zehirlenen. Senem içme. Men çakırçamok. Men içýän, senem iç. Han gel verik, saky. Maňa kulak as. Ertirten karşyňa ol oynajakdyr. Talaun, ýatda sakla. Adam iki akıla golluk ediyor. Birinciden adam öz geçmiş üçün cevap berýär. İkinciden adam tebigat bilen bilelikde öz bedeni bilen Allah'ın hemme iberen zatlaryny kabul edýär. Ve gahar gadaba şäreklik baradaky gadyndan gelýän kanun. Rehimdarlyk bolan gadyndan gelýän kanun. Rehimdarlyk bolan gatnaşyk durmuşda aýyrtyn bir güýji dälle adamyň ruhy islegine bagly bolýar. Möjük bilen ýaşamak üçin bars bolmaly. Eger içiňizde sultan bolmak isleýäňiz bar bolsa, men bilen güýç synanyşyp biler. Kim men bilen söwüşjek? Kim? Öňe bilen men bilen söwüşmeli bolardyň. Men bilen. Men bilen. Men bilen.
Ey garly. Sen näme üçin men bilen söwüşmekçi bolýan? Men dogonmyň wesiýetini berja etmedim. Sen gowjy pikirlendiňmi? Garly. Hawa, Sen dogonyň wesiýetini berja edersiň. Sen ona ceza da vermedin, onu kovmadın. Diýmek sen ona öýlenjeksin. Sen meni ýanynda oturdup bilmersin. Men gırnak, o bolsa katudyň aýaly. Ýanynda oturtmasaň, ol senden aralar. Otursaň welin, mikirlige garaş ber. men sana faraonlaryň döwründen bäri häkimligiň ýyly aýan etmegi, gadagan eden baky gizliň syryny aýan edeýin. Hökümdarlary her kim diýenini etdirip bilýär. Hökümdar bolsa hiç kime. Ol hatda özüni de erkedip bilenok. Eger ol şo düzgünnamany bozaýsa, ony tagtdan agdararlar. Ýatda sakla. Sen her bir ädemini bildirmän müňlerçe göz barlap durýandyr. Eger ol dogry bolsa, sen öňe gidersiň. Dogry bolmasa, seni saklap, dogry ýola gönükdirerler. Eger sen öz ýoluň bilen gitseň, onda sen keselle bilersiň. Taryhda bir gizliň kanuny bozup kim ejer çekmendir? Hiç kim. Hatta Muhammed hem gudraty güçli rehimdar Allah'ın adından adamların aklını özünü tavin edipdir.